Salam hormatly vatandaşlar. Bugün Abdul ýyldaşymyz bilen size Abdul ýyldaşymyzyň käbir ýa-ni gözüne düşen, gözüne ilişen meseleler var. Oşa barada gurrun ederiz. O meselelerin biz milli kemçiliklerimiz diýip at koyduk. Yani bu taýda o millilik näme, o soň milli kemçilik näme bolýar diýilen pestilje gurruna etmeli bors ýöne Abdullah söz bereyim ben öňürde. Näme diýmek bolýar bu? Ýa-ni näme hil kemçilikler görüpdir, näme zatlar ýalňyşdygyna göz ýetiripdir. Ýa-ni Abdullahyň öz demesi boýunçadyr. Umuma bir hakyky zat şu zat diýip o gurrun edemiz ok, hildeşler oňa görä. Olaryň o Abdul hildeşlerimiz bilen salamlaşyp başlap bilersen söz senden. Ondan soň. Salam doganlar, vatandaşlar. Nereden talan? Umtayıkların Hoş geldin. hoş bulduk. Nereden neme? Şu gurrun aslama kak para. Birinci şu dil meselesi vardı. Kirasal neme diýen? Bolar Ya, o ýa-ni milli kemçilik dememizde o dilem bar. Kemçilik tarapyndan el aljak bolýan bolsa. o hazır misal için Burası Türkan İtler İslam'a nemet ya da köp daha Türkçe öğrenim için arasında Türkçe zaten daha dik başlasam kaharlanmaklar, gatörmükler akmalla demelen. Son için sıradın vatandaşlar neme hazır Türk aydanlara Türkçe söz ya gurlanatı. Türk ayet makamına talamaz, ağlarmaz. Orçça söz hoş yani. Yani misal için köp sözler orçça kullanıyorsa şeyle Karoçi ya olmasa tak tak diyen ya sözler var. Gene vardan o adem edilen o. Yine şu an Türkçe'de zaten ya yani çoğu sözler kendilerinin için kullanılıyor. Türkiye'de işleyenler, Türkiye'de okanlar köprü kullanıyor. Yine bu gen oraya muhtemelen neme ulan nemet de çıktı da bu sözler. Nereden biliyor musun? Hazır Orslon sözlerini ne çağıttığına ulan. Örtte. Yine bizim milyarımız 30 yıl, ondan 12 milyar 70 yıl ulandılar mı? Hazır bu Türkçe sözlerin bir 40 yıl 50 yıl geçti bulama bir işini edil orçalon ki alak adet orada tolkalar hiç kim gene mormaz. Yani şu adamlar birazcık kirlenir ya da yani esasat bu derlem ne için biz derro hükmen başka diller koşacak o dilimi de. Türkmen diline ya Orçça hoşyat ya Türkçe hoşyat ne öğren ya Özbekçe, Azerbaycança, İngilizce. Başka bir söz ulanmagana mecbur olyas. Bu sebebi bu arada kağıt oturup fikir ettim de. Çünkü sözlerimizde kemçilik var mı ya olmasa sözümüzü bir gaytalyan, kitap, kino, oyun, sahne, soruyor. Bir zaten kemçilik var mı? Ne için yurdun içindekiler sen Türkçe ülya yönü taşına hiç kim Türkmençe bilen ok bu halkın münasım ya olmasa da verip adamla münasım ya. Misal için ne için şu nemeler Türkmen halkı kinolarını Türk kanallarda ya da Orf kanallarda görmeli öyle. Havarlar misal için ne için Türkmen kanallarda değerli Orf kanallarda ya olmasa da Türk kanallardan görüyorlar havarlar misal için. Kâte zannetti ya da öyle ecem kakam yeni yerleri. Türkiye'de gar yağdımı, Türkiye'de yer titredi Türkiye'de şema oldu mu? Türkiye'nin havarlarını görüyorlar da. Bizim havarlanmada näme bolýar? Näme üçin bizim havarlanmady gören oklar? Bizim havarlanmady hiç kim gyzyklandyran okmy? Ya olmasa gyzyklanır ya zat ýokmy? Bu hazır mysal üçin biz
birbirimizle güýmek görse, ay, hol arada onuň bir jaň eden wagty, ulan salam aýtdy diýen wagty, aleykum salam diýinde. Olam aýtdy, türkmen moda, sag olun diýär, aleykum salam. O aňarda önüde salam aýtdylar, diýletde, soň ýadyma düşdi, oturup pikir etdiňe, näme diýýärdi o aňarda diýip. O birbirimize güýmek görmek asıl mesele hakda pikir etsek-de diýsek, bulwara türkçe gürlän günäsel. Men näme edip bilerim? Bir kitap ýazmalymy? Ya bir egzal etmelimi? Programmalar kim diýmelimi? Ya ýazarlar işine den ok diýmelimi? Näme üçin men halkym? Ham bir adam bolsa, iki adam bolsa, beş adam bolsa nakçy diýsem bolar ýa-ni. Bütün halk nakçyk ýa-ni ýok nasıl ýaldyr, dogry däme? O näme de biram näme üçin şular ýalyk adam ene dilini undup bilermi diýip näme etdim? İnternetde ýazyp gördüm bolun bir näme çykdy. Hazır aýdyp bereň. Monika Schmidt diýär birden almaşkala. Näme diýär? Barla geçirýär. Araşdyrma diýär türkler. Aha. Şu nämede Germaniýadan Angliýa, bilen Fransiýa göçüp giden ýewreýler nämesini barlaya. Dilini, şu Germaniýadaky dilini ýadynan çykarma nämesini, sürecini. Sürecin şu türkçe gurulunda sürecin türkmençesi näme bolýar? Sürecin türkmençesi yok. Yani sürmek sözü var. Sürmek sözünden gelen bir söz. Süreç. Misal için o näme araç gereç diye de gerek yarak diyen ýalyk bir nämede ulanýan olmalı. Süreç. Proses diýerler köplenişde proses söz hem olaýan. Olam türkmençe. O hem türkmençe däl hem bir akademik bir nämäniň o dil ýa-ni halkara bir dil. Ha, dünýä dili. Hawa. Dogry. Ne süreç diýer je onu. Hawa. Süreci takip et ya ondan 1938 ýyl pamoym o näme wadyr? Näme diýilýär şoňa? Pırlanta ýejet diýilýärmi, näme diýilýär? 9 Kasım noýabr bolýar eken, Kasım aýy noýabr bolýar-damy? Hawa. 1938 ýyl 9 noýabrda näme bolýar? Näme din tekşol? Tuç gırgına berýärler nemeleri, ýewreýleri. Şoň öýleri ýarýarlar, karoçy gataýlyna jitki bolýar. Şo 9 noýabrda 1938 ýyl. Sonra çykaýdanlar Ýewropadan, şo travmadan soň çykaýdanlar Germaniýadan umykly undup durda nemçany. Bilýänler hem gata bilýärler, gaty. Ýöne ondan öň aýdanlar 36-njy, 35-nji ýyllar olardan köp wagt geçiren moda daşary ýurtda olar gowulýar diýdi. Şolara görä nemçany. O näme bilen baglanşdy? Şo gaýdan ýeriň dilini unutmak şo taýdan alan travmaňa baglanýar. Misal üçin travma gören bolsaň şonça çalp unutýan diýär. Näçe köp travma gören bolsaň şo taýdan dilini. Bulam bir näme pikirlendirýär adamy. Bizim travma alıp baba çıkýar netijede, dogry dälmi? Gaçyp çykýar. Çyksam boldy şu taýdan diýip. Bana hiç zady gerek däl. Bu ýurdum diýen manyda bolýar-da, çyksam boldy diýmek, dogry dälmi? Ho. Ýa, gaýdan adam keyif etmene gaýdan okşa taýdan. Hawa. Üçen almana gaýdanlarym, üçen al foňundan oňa toramdan şo taýda işläp çıkaran çıkdyjym gadanlaryň nik gaýtdy-da. Üçen alma gaýdan adam. Gözüňe getirýärsiň. Ya maşgalykda gaýtdy. Ya ýene bir zat bolýar. Men öňe maşgalamda gaýtdy, dogrymy aýdyň. Ya. Onsoň men
O bizim günahımız hala neme Türkmençani yadımızdan çıkarmamız doğru değil mi? Ya Ya olmasa dinleyenlerden. yo aydı ver soň men söz aljak umumy. O son men şu tayda yanlışlarımı yolladım nemede. Gaýdanyň mär şu taýdan Türkmenistandan gaýdalym märi men nirde ýalňyşdym, nirde ýitirdim diýip ýalňyşlarymy gözledin da näçe wagtlap. Ondan soň şu wagtyň dowamyny, sürejiň dowamyny bir giden kitap okudum. Felsefe, din kitaplar, din tarihi, dünya tarihi, Kur'an, İncil'i, Tevrat'ı, Zebur'ı, o yazılışını, çıkışını, son şu da yönü taydak problemi ben şunun bağırın Türkçe okudum. Türk dilini okudum. Hmm. Hemen felsefede ulanılan kâhır sözler Türkmençe'de bilemok. Felsefe bärde birinci tapar eşitden onun manysını öňünden gelýän söz, soňundan gelýän söz, öňünden gelýän cümle, soňundan geljek cümle bilen şey çıkarýan. Baba ýa sözleme ýa näme diýilýär? Bağlanşykly bolup da sözleme O, bağlanşykly bolup. ondan soň men Türkmençeni bilemok sözüm. Baram bolsa men hiç eşitmek ulanamok. Ya olar ya kitap ýok. Hmm. Bunun bir sebep ya her tarafından tutan sebep yönü yekeceti bile değiştilerle. Hmm. Ya bunlar sana elçari örtüler misal için. Bir verimi sen Türkçe uğurlayan sen nakçarayan demek ne derece doğru? Hmm. Belki dinleyenler ama aşağı komentarya yazarlar. Öz Yo fikirlerini. aýdýanlarym näme üçin aýdýar? Ona hem soramaly. O aytyanlar ne için aytyan soňam şon diýenden wara 80% ambra tok diýip ören olanlar da. Nereden? Aa, Hmm. Doğru. O eğer deme olsa ben söz alayım. Sonra o yine täzeden. böyle O böyle. sana geçirer. Şimdi soran yani birinci gozan meselen gatı. O doğru mesele soň şu meselen orta çıkarmak için bir näçe soru olur. Sorapsın da özüň içinden doğru dermi? Olaram gatı yerlikli. O men yine sen yankı uruş dövründe Germaniyadan çıkıp baydanların o diline unutupdurlar yani uruşdan çıkıp baydanlar dilini unutmandır. Demek dili unutmak bir travma bilen bağlanşykly ekeni diýip şo taýda bir neme geldikde netice. Türkmenistan'a o şeylerek aslında doğru değil mi? Benim şoňa benzeşrek o düşündüm. Ýöne birazrak o inçe edip açjak bolan şol ýa-da bir ütkeşik bir neme däl ýa-da. Birinciden aýdylşaly garypçylyk bar da, kynçylyk bar. Soňam adamy ýa-da şu okuwçylar 10-njy 11-nji sınıfa gelen wagtlaryndan başlap neme diýerler? Ýa Türkiýe işlemäne gitmeli diýip şertlendirip başlaýarlar, çağlar. Özlerini özler şertlendirýär. Bu näme diýmek bolýar? Türkmenistan'da durmuşum gutardy bundan soň Türkiýe durmuşum başlaýar diýmek de. Ulam näme diýmek bolýar maňa? Türkmenistan bilen baglanşykly köp zat gerek däl. Ejem kakam eýle beýle bolar. Şo baglaýan zat şol bolar, onuň daşynda hiç zat baglanok. Bu ýanky çağlar bilen baglanşykly tarapy. Soň ine sen travma tarapyny aýtdyň da, o maşgalasy dargap gaýdýa diýdiň. Köpsüniň şeýle ýa-da maşgalasy dargajak bolup o ýa pulsuzlukdan köplenç dargaýa-da maşgalaryň nemesi Türkmenistanyň şertlerinde. Olara o dargama dargatmajak bolup gaýdýarlar. Soň bäre baldy, aňra barsa gelmedi ýa-da gelsen ýaşap bolmaýar diýip uzakdan deme maşgala bakýarlar. Umuman buların hemmesi travma. Yani Türkmenistan o yani bir adam için yani şu yani travmalı adam için o atsan atılmaz, satsan satılmaz diýilen bir söz var. Türkiye'de ulanýan. Şu ýagdaýa düşýär. Yani bol edip düýünden hem kesip bilen oksa Türkiye'de alıp bilen ok ýa-da maşgalasy aňyrda bir baglayan bir sany iki sany kılcağız var.
kılacağız diyen ya düştükli olur ýaly. Soň bular näme diýe? Özüniň ýa bir türkmen kimligine goraya şo ýanky kılacağız bağlar bilen. Ýöne Türkmenistanda da ýaşap durmuşy dowam etdirip bilmejegine düşünenligi üçin doğaly şu atky ýaşap ýören ýeriniň nemesine girjek bolýar. Ýöne girip bilmez. O tarapy soň ýanky aýdyşyň bar. Birinciden bizde habar ýok. Mass media değil ýa-da. Mass media düşüncesi yok. Vatan habarlar diýip bar, onam hemmekim bilýär, ýa o taýda habarym berilmeýänligine düşünýär. Ýa bilýär diýip aýtjak bolsam ýalňyşrak bolar, ýa düşünýär. Şo taýda habarym ýokdy. Ýani o habarym ýokdy, ola düşünmek bilen ýa-da bilmek bilen hem hatda ýetinen ýokda. Bir alternatifi gerek bunun. Alternatif hem ýok. Türkmen dilinde ýok. Ýokdy ýa-da biz orta çykarýan çak ýokdy. Soň däm etmeli bolýar. Rus dilinde ýa-da türk dilinde görüp başlaýarlar-da. Habarda islendik maglumaty şo dillerde alyp başlaýar. Kitap okujagam ýene de şo dillerde. Ýa-da ingliz dillerine tegi diýerler kitap meselesinde. Soň netijede türkmen dili ýanky 49 sözden ibaret bolup galýar bir türkmen üçin. Serettin sen bir türkmen bolup sende şu at 49 san söz var 50'ye yeten o. Şu 49 sözün işlik, sıfat, ad, geçen zaman, gelecek zaman görünüşlerini ulanýanda. Köp görünýär. Misal üçin öýündäkiler bilen gürleşeninde, ýazşanynda salam salam gowmy, sağlykmy? Näme täzelik bar, öňköňkülük. Aýlyň alan olsaň pul urat. Ya sözlük şu zatlardan ibaret bizde şu at. Gynandyrjy ýagdaý. Soň başga neme ýokda, misal üçin sana pul gazandyrýan bir iş ýok Türkmenistanda. Bir iş etjek bolsaň, ine sen üns berensiňdir, Türkiýede bir işe girdiň diýeli, täze bir gelen adam. Şu instrumentleriň atlary bar ha. Misal üçin maşa bardyr, dogry dälmi? Başga da gatganda bizde ulanmadyk, görülmedik ine şu atlary birinciden öwrenýär. Onuň üstüne de senin bilýän atlaryň üstüne şo diliň ulanýan atlaryny öwrenmeli bolýar. Biraz günlük durmuşum. Şoňa öwrülip gidýärsen 49 san söz türkmençe ulanýan bolsaň bir günde sen iş sebäpli baran ýurdunda muňa ýakyn söz ulanýanda şu iş ýerinde. Muňa ýakyn söz ulanmaly bolýar. İnternetten tut, misal üçin internet paket aldyň, o paket näçe pul, nerelere girdiň, näme etdiň? Araz köp elýär ýanky dünýäň giňişleýär. Dünýäň giňişleýär, sözlerim şoň bilen bilelikde giňişlemeli bolýar. Ýa dünýä giňişledikçe sözleriň hem sany we görünüşleri artýar. Bizde öyle däl, bizde kijek dünýä ertir. Ertir hem däl akşam ýatandan bugün näme ertir, näme iş edeýin de näme ýers. Birden pul almaly. Kazanmaly. Diýilen näme getirýär? Ýani bu şeylere benim düşünüşüm ýanky o travma bilen hem gat ul rol bar ýanky ýatdan çykarmanyň ýa-da gerek däl maňa şu dil diýip ýanky dil bilen aýtmasa da ýurtdan çyksam boldy diýilen sözüň özü şu hemme zat içine alýar. Soň ine ýanky näme bar? Esasen Türk diline gaty bir reaksiýa bar. Yazılan vakti misal üçün komentariyalarda görýäs türkçe yazanlara türkmençe yaz diýýärler. Ýöne rusça yazanlara türkmençe yaz diýen oklar. Ya biz şu tarapny ele almaly hukman suratda. Rus dili senin diline hiç bir ýakynlygy ýok. Dil nemesinde. Hiç bir ýakynlygy ýok. O türk dili
Baba, sen Türkmen olmazdan ön Türktün misal için, doğru değil mi? Abdul, sen bilýänsiňdir bunu. Hawa Sen hawa. senin entek o Türkmen bolmagyň iň köp edip hasaplasak 7 asyr boldy. Hawa şo Selçuk nemesi siýasaty bilen ilk iman edenler. Şo ilk taýdan başladylar. Indi ýani umumany alsak, o 7 asyrdan bäri Türkmen maksimum. 13-nji asyrda has köp giňişlerini ýaýraýar bu. Soň ondan näme diýip sorasaň, ondan umuman Türk diýilýär, umuman demesine. Yani Türkler hem öz içinde toparlar ayrılıyor, yankı birazrak näme diýeli siyasi arka plan bilen bağlanşykly bolmaly bu zatlar. Oğuz diýilýär. O Türklerin Oğuz boylary. O şo Olhan değil Metehan mısıl? Hawa yankı Oğuz hanasında bir handan ibaret däl. Yani iň tanalýan güýçlüsü şu Metehan diýip kabul edilýär meniň bilişim. O şoň ikonyň arasyndaky nemesi Tağut nemesi Söwüşüniň soňunda ayrıca bir Çin tarapdary bolýar, biri öz başdak boljak bolýar, garaşy bölünip başlaýar, normal şu taýda. Men şeýle kapdym ýalňyş. Hawa yani siyasi bir nemeler bolmaly bu suratda. Ýaly umuman indi ýaňky näme geleline bizim hakykatda bir umum alnanda Türk'ün hem haýsy diýip soralanda Oğuz diýip aýdyp bolýar. Misal üçin o bütün Türkmenler Oğuzdur ýöne hem Oğuzlar Türkmen däldir. Yani şeyler bir logika nemesi var da denglemesi. Ona da üns vermek gerekli. Indi bu Türk dili nin bir hususiyeti var. Bu täze işlenen bir dil. Öne täze işlenmegine garamazdan sözler İslamiyet öňünde, yani İslamiyetden öňkü sözler. İslamiyetden öňkü sözler alýarlar. Soň modern ihtiýaç diýilýär. Bu sözüň türkmençesi ýok. İhtiýaç ýok. Arapça bir söz, ýöne mätäç söz var ya, mätäç. O mätäç sözüniň kök sözü diýip aýtaýyn mende. Misal üçin yahtaja, ihtaja, o muhtaç, mätäç de muhtaç bolanda. Biraz şeyler bir nemesi var. Yani modern dünýäde sen aýdaly bir teknologiýa çykypdyr, şonu öz diline geçirip öwretmeli. Öwretmek üçin hem sen seredýän o dilin ösmändir, ösdürmeli. Üstünde işleýärler. Yani süreç diýen söz var ya, süreç diýen söz. Şo taýdan gelýär. Ýoksa köne söz däl, gaty täze bir söz. Bir asram ýokdur belki de. Ömrü. Yani proses diýen sözüň ýerine süreç diýip söz alypdyrlar. Sürmek, sürülmek. Misal üçin biz dowam diýäs, doğru dälmi? Dowam diýip bir söz ulanýas. O dowam etmek. O dowam etmek. Misal üçin dowam Arapça bir söz. O devam. Olam Arapça mı? Arapça olmalı. Ya Arapça olmasa da Arapçaya geçen bir söz. Misal üçün kanun söz hem Arapça ýalyk gelýär, yani Arapça täl, Araplara geçipdir. Rimlerden. Bu şeyle de yani bir näme diýip aýtsam, yani biz Türk dili aslında bizim hakyky ata-babalarymyzyň diline ýakyn işlenen bir dil. Şu wagt tuvalar ýa-da ýene de şoňa benzeş bir käbir Sibiriýa milletleri var. Şolaryň daşyndaky olaryň dilleri modern hasaplanmaýar. Iň modern ýöne şol wagtyň özünde de köne bizim ata-babalarymyzyň ulanan sözlerini işlän täzeden direlden ýurt Türkiýe. Senem bu sözü alýan, bu dili görýän gaharyň gelýär. Ýa şu taýy möhüm. Näme üçin gaharyň gelýär? Sen şeyle bir neme öğretildi.
Orslar gelen wagtda bir basmaçy hereket diýip bir hereket ýarlyp takandyrlar. Ýani orslara garşylyk görkezen türkmenlere basmaçy diýdiler. Ve bu basmaçylygyň hem aňyrysy Türkiýeden gelýär. Türkiýeden gelýär. Ýani Türkiýeden kömek gelýär. Hatda şey diýip düşündirýän, Türkiýeden kömek gelýär. Birazrak guramalaşýarlar bu işi, ýani orslara garşy göreşi alyp barmak üçin. Soňra göreşi alyp barýarlar, ýöne basmaçy diýip at goýýarlar orslar. Ýarlyk takýar, erwet adam diýip-de ýani. Basmaçy erwet diýilýär. Soň ruslar hem bilýär, ýani türkler bilen gatnaşygy, Orta Aziýanyň gatnaşygyny kesmeli. Ýani türkler bilen türkleriň gatnaşygyny kesmeli-de umuman. Açyk edip aýtsak. Ýani hasam açyk edip aýdaýyn. Anadolu'daky türkler bilen Orta Aziýadaky türkleriň arasyny kesmeklik gerekli. Onam näme diýär? O seni başga bir millet edip tanatýar. O Türkiýedäki türklere o başga millet edip tanatýar. Soň düşman edip görkezýär. Bu iş 94-nji ýyldan soň hasam güýçlenipdir. Sowet demesi dargaýa. Türkler birden ýene-de ýakynlaşýar Orta Aziýa. Soň orslara bunu halamaýar. Soň ýakynlaşmaz ýaly. Mysal üçin Türkmenistanda o minister diýdi ýene näme o wezipe işgär diýerler. Şolar rusça gürleşýändir öz aralarynda. Hawa. O näçe rusça gürleşýär? Sen Türkmençe gürleşip bir iş alıp barjak bolsaň diliň ýetersizligini görýän, soň işlemeli bolýan. İşlejek bolsaň o daş döreňe seretmeli. Beýleki türk milletleri nädip alyp barýar bu işi diýip gyzyklanmaly. Doğru dälmi? Soň o şu gyzyklanmagyna gerek galmasyn, ihtiýaç duyulmasyn diýip rusça demedi. Rusçada par öňden işläp durdy ýa 70 ýyldan bäri. İşläp dur. Şonuň üçin edýärler. Soň onuň üstesine de türk diýip at goýýarlar. Mysal üçin Gazagystana gidýän adama Gazak diýip, Gazaga gittim diýip aýdýarmy? Ýa-da Özbege gittim diýärmi? Hawa. Ýa-da Orsa gittim diýärmi? Rossiýa gittim diýändir. Doğru. Ağzında olur Rossiýa gidýän okuwa diýip. Näme üçin gelip Türkiýanyň ady Türk bolýar. Onam ýaýra diýerler. Onu ýerde ýaýra diýerler? Nemeden çykýan aeroportdan. Ine şo taýda nira barýan, Türk'e barýanmy? Senem Türk'e barýanmy? Diýerler. Ine şey dip bu iş alyp bardylar. Yani hamala bir başga ýani deme biz däl ýani beýleki Orta Aziýadaky ähli ýurtlary Türkiýeden uzak tutmagyna çalışýarlar. Uzak tutmakçy bularň diýetler şeýle. O ýöne bizim nemämizi, emosiýamyzy ýa-da pikirlerimizi dile getirmegimiz üçin türk dili has amatly. Mysal üçin rus diline görä türk dili has amatly. Sen rusça gürleyen adam men kan dinläp görýän-de rusça gürleyen adamlar ullakan bir ýetgeşik pikir aýdyp problemany gozgaýan bir dil däl rus dili. Rus dili problema gozgan. Türk dilinde devam edeýeli. Ve Türkmenistanyň içinden kän adamdan gürleşýände hiç Türkiýe gelip görmedik adamlar. Soň men diýdi türkçe düşündirsem bolýam diýdi biri. Bolýar diýdim, sen türkmençede düşündirip bilemok diýip aýtdy. Bu adam Türkiýe hiç gelip görenok we türk kanallaryny görüpdir. İnternetde ondan bunda kitaplaryny okapdyr. Ýa Türkiýe okuwa gelmek üçin taýýarlyk görýän ekeni. Ýa bir özem gyz başgala. Diýdi men türkmençe diýip düşündirip bilemok diýdi. Türkçe gürleşsek bolýam diýip soratdy meni. Bolýar diýdi ben. Ünsüm çekdi. Hiç ömründe Türkiýany görmedik adam problemalaryny türk dilinde düşündirmek isleýär. Bile.
Abdul yani ýagdaý şeylerek. O. Ben edil tersine karşı yani Rus dilinde gürlenmegine karşı. Rus dili bize hiç zaten koşanok. Türk dilini öğrenmek demek, Türkmen dilini hem tazeden bir gözden geçirmek demektir. O. O. O Abdul sana söz vereyim. Benimken seni o bäre çağırıp özüm gürlep durman. Yok. Neme? Merdan, teret sen ýa aýtdyň ha, häzir çağalar nemese okuwtorsa niýeti Türkiýe ýa-da ýurdun daşyna gaýdyp işlemek, däşmek, puwalanmak üçin. Bir bilim almak, döretmek, bir üýt köşklik etmek, öz gyzyklanýan uğru wadyr, mysal üçin tehnik öyle gyzyklanýan wadyr. Men özüm demir işini görýän. Ondan demirlerden üýt köşk şekiller ýasamagy, o ulaglaryň üýt köşk görnüşleri, ýa bolmasa karawan ýa türkler No. awtobus alyp için karawan etmek. Sonra arzuwlarym, höweslerim, ma çağlarda şolary arzuw höwes ýok. Türkiýe desýelä, orta desýelä. O ýana şolary bir zat bar. Birinji şu deňlik wa deňlik zat. Hemmeksi deň bolmaly, deňlik kommunizm propagandasy bar. Deňlik diýilýän zat tebigatyň özünde ýok. Tebigatyň özünde hiç deňlik diýilýän zat ýok. Şol bir görnüşdäki haýwanyň ulusy wa, kiçesi wa, hory wa, temizi wa, kesellisi wa, sagdyny wa, şol bir görnüşdäki haýwanyň tebigatdaky şol bir ösümligiň owadyny wa, owadan nemesi wa, bir açyk betni şanra wa, sagdyny öseni wa, gyşy öseni wa, tebigatda deňlik bir zat ýok. Deňlik diýilse men bir garanklyk gözeňim ele, garanklyk, hiç ışık ýok. Renkler hem ışık bilen nemetler, atyrjay etler, atyrjay da morçasy ýansy ýa, geri ýansy. Işığı geri yansıtışını orada renk alıyor. Misal için gara renkler hem ışıkları emmeyen için gara olup kalıyor. Bilýän azatları. Ova yani misal üçün dağlar bilen yer denk olan bolsa da su akmaz da ýa-ni. O tebigatda hiç ýyly nemet deňlik diýen zat ýok. Deňlik garanklykdyr, garanklyk hiç zat, hemme zat gara, hiç zat ýok ortalykda. Ama deňlik şu, deňlik görýän adamlar gitsin garankyda otursun misal üçin. Ova. Pazara girseň şu ta garanky deňlik şu çykman oturmaly. Ýöne deňlik diýilýän zat tebigatyň özünde ýok. Tebigatyň özünde adalet da, olam hemme ýerde bar. Adalet diýilýän Türkmenistanda da şu tebigatyň bir adalety bar. Adalet ýok Türkmenistanda diýilýär. Ýaman o adalet bar Türkmenistanda. Bu näme adalet bar? Şu wagtky en atalanmy öz wagtyny eden hereketleriniň jezasyny çekip otyrlar şu wagt. Öz wagtyna eden hereketleriniň etmedik hereketleriniň jezasyny çekýärler. Ine edilen daha için ceza verilen o wa. Edilmedik daha için ceza verilen hem için etmedin diýip. Ne şolary ýaly pikir edip oturkan bir gün aýt pikir etdim de biz näme üçin ceza çekýär onu? Edenler en atalanmy da. Dogry dämi? Ova. Biz näme üçin ne sonundan fikir ettim. Ne teret biz en atalanmyzyň jezasyny çekýän dok. Biz en atalanmyzyň eden günahsynyň jezasyny çekýän dok. Biz öz jezamyzy çekýär. Biz en atalanmyda gidip näme üçin etdiň şunu diýip soramdy. Soramadığımız müddetçe de şona biz çekmeli bolýar. Ol bizim günahymyzyň jezasy. Biz olar şowa etmedikleri üçin ceza çekýär. Bizem şowa soramadığımız üçin ceza çekýär. Mysal üçin owamyzyň İşan agasynyň çokum diýjiniň ýaş oglanlary ýene alkaş ya narkoş ya Türkde işläp bir wagt halky ağlap boynuna alyp ýenip görän
İşana intem otirol o diýene şu başgalaryň ömrüni ýakdy ol. Owaň ömrüni ýakýan kan diýip pikir edenler ölçe, şuhtur sıradyr ýöne. Şu başgalaryň ömrüni ýakdy. Tutuş, öz başgalaryň ömrüni ýakdy. Ýene de bu mysal üçin getirdim men bir adam. Hemmet şonu ýaly. Hemmet milli küfür etdi. İçeri işler ministri galan arada gürrün etdi. Men merek däl. Şu zatlar görüp mara neme ýaly kolya. Bir goýun ýatakdan alyp soýursun ha bagdan as. Aňarda goýunlar seredip durandyr. Näme bolýanyny düşünmä. No. Soýal bir ýeke-ýekeden aramdan alyp soýup durlar birden seredip ýaşýardy. Näme bolýanyny düşünmä. Gidiyorum men atamda soram da näme üçin şey etdim. O bir diğer pulum ýokdy. Bir kitap almak üçin, ýakylmak üçin akydylp barýan mektepden bir ýüden kitap akydyp ýakdylar ha. Maşin doldurup. Şu kitapdan 5-10 tane tora alıp öýe goýmak üçin näçe pul gerekdi? Sen näme üçin bilmeýän galyň üçin men bilýän diýip öňe çykdym. Şu zatlar soramdy o. Mysal üçin men sana bir daha aýdyp bereň. Olandan bir gurrun berýärdi. Men ýa bir gün gaharyma telefon açan ok heleyim moýun aýryşandan soň. Talak neme? Talak diýip 3 tapar ýazdym diýe, SMS ýazdym diýe. Talak diýip 3 tapar SMS ýazdym diýe. Ondan soň mollaň ýanyna gitdim diýe, mamyň ýanyna. Şular ýalyk bolýan. Näme etsem kam diýip maslahat sorap bardym diýe. Olam aýtdy diýe. 3 tapar talak diýsen soňdan başga ýerine durmuşa çykyp aýryşmasa sen öýlenip bilen ok bilýän däm zat diýdi. O bilýän oňa aýdypdyň şoň üçin elimde näme etsem kam. Ýakynlaşdym bilen ok gorkýan diýe sorýan ýa-da. Mol aýtdy. Belki o kanallar diýdi. Etemet ýalan o. Belki o kanallar. Şu wagt aýdan ok diýdi. Ey mal, olar ýaly däl. Ine Kur'an'a şular ýaly aýatlar mysal üçin. Bakara suresi 228-nji aýat bilen 232-nji aýat aralygynda şular ýaly atdy. O boş aýryşmak iki gerekdir. Ol bir gerek aýryşan wagtyň million sapar talak diýsen hem bir gerek aýryşyn. Ondan soň ýaraşyk täzeden aýryşdan ikinji tapar talak bolýar. Kur'an'da şular ýaly şu aýatdy. Bakara suresi we Talak suresi we şunu şey diýip aýdan bolsa diýmen ylgap ýyzmak edip diýe ötünç sorap bir gaharmeden şu herekedim diýe neme çek diýe-de maşgalam jemlejek bolýan bir hil arada galdym diýe-de näme etjegim bilmän diýe näme diýe ýyllar eşgitdi diýe ondan soň. Barmandyr da bir şoň üçin barmandyr şu mollaň şu taýdaky 2 mundluk samsyklyk üçin bir maşgala da diýe. Olam 3 ay bolmalymy? 3 ay demesem var. 3 ay içel arkaýyn gelip bilýärmi bir ýadyma. El düşenok o taýlary. O ýöne men esas aýtjak bolan adam molla bilen o dady. Şoň aýtma. Bilen ol. Vallahi o 9'lu kombinasyonu bilýän däl. O 3 müken diýip bir. Şu sadaka da var. Çayna arak doldurup içip ýören öň kalka aşamyr ol. Bilýänmi? Innem bolsa sakkaly ýörüp doňy paçaý kurtarjak bolýar. Türkçe hawaý diýende biraz sapar bolsun. Ondan soň indi bulangam çağalar wa. Şu morlalar ara şey diýip ýören. İşläp bir olağan maşgalas dawakdan 3 ýyl, 5 ýyl, 2 ýyl bir daýnara şu ýerde bir gelin bilen öýlendi. Aňarda da 3 tane çağat öyle gelini wa garaşy oturan. Bärde öýlenen gelinem mara eli aýagyna korkudan noli. Hemmete öňküsi gullarynyň atlary. O şo üçin 3 tane çağat öyle helin taşlady. Şu mollan neme şol. Garnaşlary. Şol wara ýygyna aýdyp soran o. Sen näme üçin şey etdiň diýip. Kur'an'yma bilen ok näme üçin o mollaçylyk etdiň bilmeýän zadyň diýip soran ok.
Ne biz şu zatın cezasını çekiyoruz. Yine atalanmanın cezasını çekiyoruz. Yok şu var. Adalet, adalet, tevigatın adalet şul. Ni yöne bizim bir zat eteceğiz şu an. En atalanmamız alo alıp bilirler bizim. En atalanmamızın aladatını eteceğiz. Şuradan flor eteceğiz. Yöne bizden sonki yine bizim çağalanmaz. Birinciden bizi görmeyen oluyor. İkinciden hem belki gelecekte internet rahat varacak. İnternete erişimi ansat olacak. Mantıklı düşünmeyeni öğrenecek. Bizim şu an en atalarımıza soramadığımızı bize soracak olur. Diyecek ne için etmedin? Biz ne için sana seyredeli? Ne böyle sizin bize bir neçe yıl berginiz var. O ne ettilecek? Onun için ne etmeli biz? Korku meselesi var nereden? Korku. Hem kişi kork ya. Korkmayan adam yok. O korku abi şimdi men fikrim bul, men doğrulum. Belki yanlış fikir ettiğandım, yanlış yer olur aydırlar yönü. Men fikrim paylaşanlar şu var. Bilen zat yönü şeyle birisi Arnal manka, Arnal geçmen ölmekten korkuyor misal için birisi. Birisi fikirlerini yerleştirip bilmeden öngörtü yit gitmekten korkuyor. Biri doğa mağaldırman gitmekten korkuyor. Korkulyan dağıtlar o vizyona varlı da. Aynanın karşısına geçmeyene korkuyor da. O birem aynen karşısında. Her kim bir dağıttı korkuyor yönü. Korkuyan zaten ne derecede doğru? Doğru zaten korkuyan mı? Korkuyan zaten korkuyan mı? Diyen zaten mı? Hakiki korkma zaten korkuyan mı? Özün korkmana münasip bir zaten korkuyan bir. 5 minutçuk oturup özüne sorum la, bilen mi? Misal için hazır ben Urş'a gitsem, Ukrayna Urş'a gitsem, edil şu var. Gitiriyen zaten yok nereden? Hazır neme, buraya açık aydın. Hazır Ukrayna gidip Urş'ta ölsem de, yine de ben kazançlılar, ben şu bok yağlı ertir olmayan durmuşumdan halas oluyor. Garrab sürdüm, maskara ol ölmen, çotayda ansatacak, ölüp gitken. Kahraman Yöne, olursun. ölmeni izmalaysam, ertirim oluyor. Her iki ornuşu demen neme çıkken ne pedal çıkken. O zaman ben şöyle yalak ya dedim sağ için oturup fikir eden vaktim ben ölümden ya bir zattan korksam doğru zattan korktuğum olmaya da doğru değil mi? Ben korkma zaten geleceğimden korkmalı. Ertirmana ne ama araşıp dur. Yüzme tükürüp duran çağlar araşıp dur. O. Ölüm öldürmene gücüm yetmeyen gün araşıp dur. Ertir. Balnoy ısmaz ol garrap yatırın. Ölüsmeler ölmem öldürmeye gücüm yetmezerdir. Ne biz suatlardan korkmalı aslında. Korkmalı leliyem. Ok yönü hakiki korkmalı zat da. Suatı korkuyası yani adımız aslında bizim korkmalı zat değil. Owa biz yankı gaýgyrmak bilen korkmagy Ho. garşdyrýas, ýagny ertir. Yankı gaýgyrmak diýmek näme ertir owa şu zada ýalňyş etdim. Şu meniň indi garşyma owa çykjagy meňzeýär diýip korkmaly da ýa bu gaýgyrmak duýgusy bilen bolýan bir zat. Soň bizde bolsa yankı bahananyň bir görünüşi bolupdyr korkýan. Ya o son wagtlar ekan ulandan okuyana bu gezek adamların öz içinde kaldım kan yani adamların içinde var o korkuyan deyip aytmana da utanýarlar indi şeylere bir ýagdaý boldy. San yankı aydan bir nemen var. Gaty möhüm bir zat ertir yüzüme tükürjek çağalar garaşýa geljek garaşýa diýdinde. Şu an Türkmenistanyň 2 milyon taşında o işledi, pul kazandı, yurdun içine pul uğrattı. Doğru değil mi? Şey deyip aydalı yalan olsa o aytsınlar yok 2 milyon değil 1,5 milyon deysinler. Tapahudu yok 1 milyon deyse de katken vursan. Indi şu adamlar o pensiya çıkıp bilen ok. Bu adamlar bu zattan havarı yok. Yine korkmalı zatlarını bir yerde. Sonra sen birinciden pensiya çıkıp bilen, ikinciden hem sen çağlarını adam şekilli yetiştirip bilmedin ha. Uzakta yetiştiriyen senin ayçın yağlı.
Käbiri 3 ýaşynda goýup baýtdy, käbiri 6 aýlyk wagty goýup baýtdy. Ol görüleni o çağlar bir neme vardır o kellesinde, o kakım var ya, ecem var. Taşın işläpýör. Diýilen bir düşünce vardır, barıyor. Yani duygu yoktur olarda. Öyle bir duygu bolma mümkinçiligi yok. Bu adamlar daşına çıkar ine çağları çıkıp bilse elbette. Yani dünyada gittikçe kıyınlaşa çıkma meselesi onça. Sebebi 3. dünya yurtları ulu bir problema, yani göç meselesini öğretti. 21. asırda göç asırı oldu. 21. asırın en azından başlangıcı şeylere kolptur birinci çeyreği. Bundan sonra o güçlenip var ya, göçü hiçbir ösen yurt kalamaz, gelmeyini istemez. Ne için gelsin? Özüne yankı oňar bilmeyen bir yurttan bir adamların gelip senin yanında soğutsuz, bilimsiz, düşüncesiz, belki de cenayet işlerini köpelçek yurdun içinde cenayetlerin sağın artacak. Demet islan o. Çağlarına baba çıkıp bilmen kalsa köp böyle. Sende de pensiye yok. Öyle hastalandın. Kesel köpsü. Şeylerek yani korkulmalı zat şol. Ne bu bizim yankı hep mesela o bir milletin kemçilikleri, milli kemçiliklerimiz oluyor neticede. Hawa. Biz bu zatlara düşünemiz yok, bağırdıramıyordumuz yok. Ertir bir ne olacak yani. Şeyle bir zat vardı. Yanlış kararlar alıp özünden yitmene neme olan, mecbur olan cemiyetlerin yerine has güçlüsü gelecektir. Taze nemelerin doğulmağına o sebep oluyor bunlar. Yankı tebiat değil, yani tebiatta da iň gowy ayak uydurup bilýän diýerler yankı. Ornaşyp bilýän galya tebiatda. Hawa. Ornaşyp bilmedikler galanok. Pensiya ýaşyna ýetip pensiya alyp bilmedik bolsaň diýmek ornaşyp bilmänsiň diýmek. Sen buna ýaş wagtyň gowy pikirlenmediň. Gelipdir 30 ýaşynda da. Şu wagtdan 45 ýaşlaryna gelipdir. Eýem garrandygyny duýup başlaýar adam. Doğrudanmy? Garrapdyr. Eýle beýle diýär. Ben entegem o gidip bilen ok Türkmenistanyň içine. O yeneden bir 5 ýyldan işläýmeli arky. Soň ýurda barar. O ýurtda näme garaşýar? Bolsa bir öý bardyr. Bir ulog bardyr alyp bilen bolsa. Nereden men bir mın çıktıydım öyle. Näme araşýandy men aýdym ýurda barandan. Ýurda var ýara. Maşyna açalyň plança, öýüne açalyň plança, sen näme suratlyň plança. Onuň puluň nämesi başlaýar, jedel başlaýar. Puluň jedel garaşýar öýde. Uruş garaşýar. Beleýine toğra garaşýar. Ärne toğra garaşýar. Çağlaryndan garaşmady kereketleri garaşýar. Uluwa olur ýerde gyýyzwa oza gyýyzy bir ýerde. Heleýiniň öňküligi ýok. Ya ärniň öňküligi ýok. Garaşýar da suatlar. Doğru. Şonça pul uğrattım, nerede bular? Näme etdiňiz? Doğru garaşýan zatlar şolar. Özü ýany ýok. Sağ bolsa diýen ýok. Şu uruş bolmasa, olam bolmasyn. Ýöne garaşýan zat şol, uruş. O taýdy. Garaşanyk. Bu ýagdaý indi şeýle boljak. Gynansak da o şeýle de bitmeli ýa-ni tebiat artyk başlady atýandyr, arasalaýandyr. Misal üçin guran ağaçlar ya yanar yıldırımda ya da çüýrer gider, ýa-ni gurap şo taýda ömürlük galany o. O indi tebiatyň bir nemesi bolmaktan çıkıptır.
çüýremeli. Ýok bolmaly ýagny. Ýoşluk bilen. Türkmenistanam şoňa dogry geldi. O, o. Neme wa? Merdan. Neme? Hafıza diýär Türkler. Pamet orçaky. O ýat. Yat. Yat ýadan bir ütgeşikde o yat diýende bir pamet diýen mana gelýär. Buram çüzoy diýen mana gelýär. O bizde şeýle. Aydılsa ütgeşikden ot bilen odun aydılsa ütgeşik ýazylşy buram oda ýadyň aydılsa bir ýazylsa bir. Şu yat pamet neme wa? Genetiki yatda buram neme wa? Medeni yatda. Toplumsal değil ya da. O. Medeniyet adam şondan elen olar ama medeniyat. Ha, şo taýdan gelýär. Şäher diýmekde. Arapça nemede. O. Buram medeniyatda, buram genetik yatda. Doğrudan neten aýtdyň ha. Tebigatda aýa uydurup bilenler galya. Galan ýitip gitdi. Mysal üçin şu wagt nemeden käwa evrim awajyny nemetden nämen? Görýän şonda nemeler wa? İşlewini ýitiren ýöne kiçijek bolup integam galan organlarymyz wa mysal üçin guýruk ýa şolar ýaly bir zat bir. Organlar var, refleksler var. Refleksler var. Neme? Genetik yat. Hazır mysal üçin orklar biziň medeni ýadymyzy udary edipdir da polny. Süpürüpdir. 100 ýyllaň dowamly ilk Araplar bir açyk bolypdyr. Soň gelip orklar bolypdyr. Bize gat azy alypdyr da ýydy alypdyr. Ýydy diňe şo ýazylanlar ýydy. Ýöne bularyň şu wagtky biziň ýeketäk mümkinçiligimiz şu neme? Genetik ýadymyz, genetiki. Türklüğümüzün genimiz ýatlar. Mysal üçin ne şolar ýa bir zat da. Şu mysal üçin nemet diýerler ha. Gıylara diýerler ha. Ay türküň ýanyny, orsuň ýanyny türkmenler ýeşiyor. Gıylarymyz bizi maskara etýär zat. Aslında olar ýa zat ýok. Naborot erkekler gıylar maskara etýär. Hazır gıyz maskalan nemesi genetik ýady wa. Çağasyny özüni goramaly. Ne dowam etmeli, dogry dämi? O elinden iş gelmeyen o bir heppeden çağı yasap olur mu ne? Ayarlan demez şeyler. O neme ağlama toplama döwrü var ha. Neme mysal güýçli erkek bolmaly ýanyna aw getirmeli, hupdan goramaly. Çağasy hemem şu ýanyna erkek güýçli bolmaly, çağa sagdyn bolmaly. Durmuşda galyp biljek çağa bolmaly. Bir balnoýdan ejiden bir çağa alsa, çağa da balnoýa ejid boljak da. Ulol biljekler. Bu genetik ýat da, bu wagtky gıýlagam refleks şol. Sen nemet ýan? Sen akydyp kofe we eltip berýän, çaýny eltip berýän. Soňundan oğlan bilen oturan gıýda nemet ýan? Fikçiň atýan, sen eýle, sen beýle diýip. O sana hazır mysal üçin gel, sen bilen oturjak diýip baryp oturup biljekmi? Başlygyň işlerini kowrda. Çaýňa akynmedin diýip. Dogry da? Oğlan ne gorkmaz zat şu, neme aslında men pikir etýänim gıyl maskalalar erkek adamlaryň nemesiniň derejesiniň görkezjisi ýaly bir zat diýip pikir etýän. Nä derejede erkek bolsaň gıylar şoň görkezji nemesi bar ha. Hilni ölçäp berýärlerdi. O erkek derejeňi ölçýärler. Eger senden tork ýok bolsa türk bilen olar, ors bilen olar. Orsun giydilenler hem şonu Türk'ün giydilenler hem şonu Dünyada o. Sen narmanca öňe goňuň ýetýän adam saçy üniversite uzak ýaly tankyn onu özüň atyp biljek ýüregiň wa bolsa gıylar refleks alýar onu. Sen oňuly ýanyna giden oglanyna çaý kafe eltip berýän näme sen bilen bolsun dogry dämi? O birazcık neme de genetik ýat da biz genetik ýadymyzdan ýa ýadymyzdan çykartdyrsmy näme genetik ýadymyzdan döre edetdirlermi? Bizde bir şu Araplaşmaň täsiri bilen gelen gaty
ayılganç problemler var. Biz hemme zatın bir öz özünden bolýandygyna we hökmen suratda bolmalydygyna ynanýan bir jemgyýetlerin biri ýa musulman jemgyýetleriniň hemmesi şeýle bir zat bardyr. O dünýä, älemler o insan üçin yaratyldy. Goýunlar, geçiler insan üçin yaratyldy diýilen bir hekaýe bar. Arap atasözlerinin içinde gatkendir. Şol ýa Kur'ana da täsir edendir. Onuň içine geçen o zatlar. Bu bilinen ok. Misal üçin bir zat aýdyp bereýin. Musulman ýurtlarynyň hemmesi hem sowukdan gorkýandyr. Sowuk. Türkiýe'ye gelseň o buz gibi diýip bir söz bardyr. Gaty sowuk diýýär da. Bizde de ýa o üşeme üşesen hava hassalaнаrsın. Yine bir zat diýip sözler vardır. Bu Araplarda da var. Yani Araplarda bunun bir atasözü var. Atasöz diýen de garas o deme söz var da. Deyim ýa-da. Dämet o küllü derdün minel bert diýär. Küllü derdün. Hemme dertler minel bert diýär. Sowukdandyr diýär. Şimdi şu zat Araplaşma din bilen hiç bir bağlantılı yeri yok. Yani geçiptir bizim dememizde yankı toplumsal yadımızda dur. Biz ben seyrediyen Avrupa'daki ya da bizim nemelerimiz vardı. Soydaşlarımız nemede Sibirya'da. Doğru değil mi? Soğuk yerde yaşayanlar. Sibirya'daki soydaşlarımız. Ya bunlar soğuktan hiç yıl korkan yok. Yani biz azıcık bir soğuk olsa da vay gey ayağına yine nämet o soğuk su içme, yine nämetme, kızıp gelip su içme diyen sözler vardır. Yani o Avrupa'da yok bu sözler. Ya da Sibirya'da yok. Bu da Müslüman yurtlarında var. Müslüman yurtlarına da din bilen birlikte gelen bir zat değil, Araplar bilen birlikte gelen zat. Din hem Araplar bilen birlikte gelen zat. Şey olursa anda. Yani bize beren ziyanlar gatkendir. Ayal gyzlara seyredişimize şu taydan gelýär ve hemme zatın aslında bolmalysı var, standartı var. Şu standartın taşında çıkmaly diýilýär. O eyle däl ýa-ni bizim bar diýen bilýän standartymız ýalňyş bir standart. O hakykatda bir standart bar. Ýa-ni onu biz düşünýärmiz yok. Mysal üçin ayallarym seçici bolmagy. Yani sen sanap geçtin ya misal için bir ayağı yok ya da bir kesel yene näme bir erkek bilen ansat durup çıkmazlar. Ha pul meselesi başka bir faktördur. O döwrüň Bu döwrüň güýji o döwürle bağlanşykly. Misal için 3000 ýyl mundan pul bar adam bilen kän bir nämetmezdiler. Söwüşip bilmeli, awawlap bilmeli. Yene näme bolmaly? Şeylere bolardy. Ýöne şoura nerden diňe pulla utoran ok eken oyun. Men pullu olup bara bir köçede etýäriniň başarmadygy adamlar gördüm-de. O neme mysal üçin ol pullu adamlary esas teretýän nemeler? Umydun kesenler, nemeler, homlet, o taýlar evet bäne. Teret bir açyk erkeklik sypaty bar bolsa, mysal üçin neme aeroportda bir video goýupdyň da aeroportda bir aýal maşgala hakyny talap etdi, gyýgyryp. Doğru dämi? Awa. Hakyny talap etdi. Ýekeci erkekden ses çykan o kaptana teretip durlar. Ýa. Sen men öldüm. Ben bir ayar maskala bolsam şol erkekden diňe için yakma üçin gidip başga bir türküň ortun ýanyna giderdim doğruyum aýdaýyn. Haýda bir den almaşkalara pahyjyklar gyýgyryp taýkyn talap edip otyr kaptana bir tür erkegiň kulaçyny tallap dur bilýän. Hawa. Bu gaty gowur zady gozadym. Şu konsullukda ilçhana onda gatkan bolýardy ýa-da bu Türkiýe durmuşa çykan ayal maşgalalar.
Yoldaşlar bilen bilelikde gelýärmiş soň. Gowy dargan oklarda nämäne? Adamlar adam yerine koyan oksoň şo taýda Türk vatandaşy bolan adam öňe çykýar, sen näme diýäň? O diýip bir kezek o sesini duýdurýar, aňyr tarap adam bolýar. Ho. Soň bunu gören beýlek aýallar diýär. Bizim erkeklere seret, buna seret diýjek. Sen bizim erkeklerim durda elini arka demedip özüm birazrak hök görüp şeýle bir häsiýeti var, ýa ruh döwlen bir erkek ýalyk duruş var bizim erkeklerin. O daşyndan görende görünüp dursaň ýa saýlanmaýar. Onun üçin pul gerek. Gel onun üçin solar ýalyk ýerler. O taraplar ama ýa karizma diýilýär, karizma diýeli biz buna, erkek karizmasy. Bizim erkeklerde o karizma da yok. O hazır inlerki liboy mutacın liboy giygelinen torak var. Toyda düşen turatından yani yollaşından uduyun ormak isteyen kelte ormak isteyen. Kelte görmek isteýär. O näme için? Diýär, güýçli adamyň ýanyna olasy gelýär. Genetik ýat diýilýär şolar. Awa. O güýçli erkeň ýanyna olasy gelýär. Ol aýal maşgallar münäsär alan. O sen gıydın o taýda iýesi taşlak gaýtdyň heleni iýesi taşlak gaýtdyň. Bäde de başgalar namusyny gorap ýörsün. Bu nähil bolýar diýär. O bulam näme? Bulam tebigatyň adalaty kemine. Merdan. Hawa. Ha kemine az gowy eşäten adyny nemeden. Şu sapara o gow saýlapdyrýar. Bilmedim. Tuttu. Buat. Ay gerek olsa üýtgeders, kyn däl. Täze Türkmenistanda köp zady üýtgetmekçi köp nämäniň gapylaryny açmaly. Birinji ada däl de ýöne Soýat reformasyny getirmeli biz hökman suratda Soýat reformasy. Ýene şu häzirki problemalarymyzyň ýene köpüsini çözjek de ýa düşnükli bolman biler häzirlikçe köp adam üçin bir Soýat nädip bu bizim problemlarymyzyň köpüsini çözjek diýip sen gulçulukdan çykýanda. Gulçulukdan çykýan ýa hakyky öz standartlaryna dolanyp gelýär. Bu kızıklı tarafı var. Yani Abdul sen temalar bilen hem kızıklanýan da düşünýän en azından hem. Bizim şu Araplar gelmezinden öňkü medeniýetimiz häzirki Ýewropanyň dünýä garaýşy bardyr. Tebiata goramak diýilen nemeleri. Şu zatlaryň hepmesi bar ekende. Mysal üçin demokratik şertler deme var. Toy şo taýdaky ýaşaýan hemme adamyň bir wada gatnaşyp bilýän ýeri. Pikir edin. Dünýäde onuň ýaly ýeri ýokdur. Säbi nähil diýelim, 1000 adam, 2000 adamlyk bir ow bolar, göçüp bolup ýaşaýar da köplenç. Merkez şäher bolýar, o taýda merkez şähere de gelip o 2-3 ýyl ýaşapsaň ýerini üýtgedip bilýär. Merkez şäherden beri ýaşaýjylary dinamik yani. Yerli hasap edilmiyor bizim yaşayışımız yani. Toy sisteması var. Toy sisteması demek meclis demek bu. Bizim hazır edip veren o toylarımız değil. Yani şu yerden geliyor yani. Son demesi üytke yaptır. Şonun için de yani toy katı govu geçirmeli yani näme değil yani. Hem şondan bakan diyen bana. Yani yanlış düşündüler. Yok man gatnaşmalı, çağrılmalı, gitmeli yani näme taraflar var. Yani öňkü döwürlerdäki toyda owanyň hemme akly ýetýän adamlary gelip oturup bir problema var. Şonuň çözýärler, gurrun edýärler. Bizde hazır ikimize gurrun edip dursa belki kommentariýalarda ýazar boş gurrun edýäňiz diýip. O atlaryna şo gurrunlary edýärler. Soň şo gurrun edenden soň nädip çözmelidigine orta çykarylýar şo gurrunlaryň netijesinde. Soň şonu durmuşa geçirýär. Biz yine şu aslımızdan bitiripdir. Ýewropada şu az çolar edilýär. Yani 18. asyrdan beri Ýewropa, Amerika şu sistema geçti. Yani bizde o sistema
Şu Araplar gelýänçä bardy-da. Araplar gelýänçä bar, hatta bir Arabın yazan nemesi var. Ahmed ibn Fadlan diýip. Diýe bular diýe bir meclis ýygnaşyk geçirýär diýe hemme adamam gelip pikirini aýdýar, bu nähil sistema diýe, bularyň diýe awrylysy ýok içinde diýe. Seret Arapların pikirlenşi düýünden başgaça. Araplarda şeýle bir zat ýa soýly düýüpli asıl maşgalalar barmış. Bay şolar bir araya gelip maslahat edip, ýa 10-15 adam şolar bir araya gelip maslahatlaşmaly, şolar hem karar almaly. Yani bizde öyle değil. Bizde hem kim üyüşüşüye. Yani katı bir demokratik bir sistema. Biz şunu koyup Arapların getiren zatlarını alıp dursa bu akla sığacak zatlar bunlar. O neme var? O bir misal vardı. Şu demokratiya bilen neme alakalı. Bir maşin üstü yüklü maşin köprüň aşaňdan geçen wagty gysylyp galýar da köprä üstündeki aşağındaki da gysylyp galýar maşynyň öňünde çykyp bilen o ýa da çykyp bilen o soň üç maslahat etdiler da näp çykarsak diýip pikirlen o türka bir çağajygam gelýär de tekerleriniň ýelini indirýär maşynyň. O maşyn çykýar, şo taýda bir çağaj gelip şoň tekeriniň ýelini indirmese bir giden ulu adam pikirlenip oturýar da näp çykarjanyny. Baytam o garşy geler, o çıkarma kelläňi işlemeýär diýip belki de. Ne demokratiýanyň neme tarapy da önde kadar etýän tarapy. Bu Araplaryň nemesi kän sorulmayan sorular var. Misal üçin neme vardır? Sırat köprüsü. Neme Sırat köprüsünden geçen wagtyň yıkılsaň gün cehenneme gitýän. Geçseň cennete geçýän. Inni neme de var? Ne soru ben hiç yerde görmedim de hiç soran adam yok. Şu Allah Teala'nın önüne soru cevabı mı ara? Sağından verilse melekler ile cennete gitýän. Ondan arkandan ya da çepinden verilse de cehenneme gitýän. Bunu şetaýdan. O köprüni kaçan geçmeli diýen yani. Ne soru şul. Allah Teala'nın soru cevabı köprüden öň bolýarmy, soň bolýarmy? Soň bolsa köprüden näet geçýär, soň bolsa köprüden ýere gaçanlar näme soruga çekilýär, gün cehenneme gitýän bolsa. O dinleyenlerden. O yankı on sonra yadından çıkarma. Bu şunun ýaly tersleşen yer gatykan da yani bunu gurrun etsek Abdul ikimize neme derler, aforoz ederler. Gatykan neme var, tersleşen yerler vardır. Yani din meselesinde şonuň üçin hem yani dine dil ýetirýän diýip bir neme goýupdyrlar. Ambargo goýupdyrlar. Gorama üçin yani şu käbir zatlar sorulmaly däl yani. Sen kim sorar ýal diýen ýal bir nebete var. Kim bolanda näme sorap bilýär da. O ayrı mesele, tersleşen yer kan ýa neme meselede onu meniň pikirimçe şu internet döwründe bu zatlaryň köpüsiniň demesi açyljak. Men o 7 bilen 8 ýyl arasında o wagt hasaplaýandy özümçe üýtgäpler wagtyň geçmegi bilen ýani şu wagt 7 bilen 8 ýylyň içinde eýýäm İslam däl bütün dinler bar bolsa hemmesi bir gezek gözden elden geçiriljek. O hiç kim munyň öňünde yani tanqid etmeginiň öňüni alyp bilmejek yani bu ýagdaý şeýle yani İslam dinine 1000 ýyldan bäri elden oklar şonuň üçin hem problemalar gatykan bu gittikçe de açylýar. Mysal üçin Türkiýede 6 ýaşyndaky birine öz kakasy durmuşa çıkarıp dura bilýän 6 ýaşyndaky çağaçyga.
6 Evet. yaşında. Indi aýdýarlar hawa bir bölegi çykýar, ýok diýär, dinde beýle zat ýok, bul mollalaryň kellesi azaşypdyr, akly azaşypdyr diýerler, dogry dälmi? Beýle däl ol. Nisa suresinde girsen bara o ýanky 9 ýaşyna ýetmedik aýallaryňyzdan aýrylşmak meselesi bardyr. Bar o taýda ýazýar, 9 ýaşyna ýetmedik aýallar diýe. Aýallaryňyz diýe. Ha. O. Onu neme derin görür. Hmm. Tek awak gelmedim ýöne sorya problem ama eger bir adam soryalyk ýalňyşlyk etip bilýän bolsa sistemada açyk bazyny açdy. Hmm. O neme Birileri yalan aýdypdyr, ikisinden biri yalan bolmaly. Ýok ben o soňra. açyn şol adam şonu edip bilýän bolsa şol sistemaň ady bilen şonu etip bilýän bolsa şol sistemada açyk bar, şol sistemada güncelleme gelmeli hatya. Hmm. Bu neme dem mysal üçin menem musulman elhamdülillah şu ýerde şunu bir zat aýdaýyn berden häzir dinni otuňsyna adamlar da Hmm. dinni okap elimde diploma alyp bir zat edip biljek gumanda da ýok. Bizim 30 ýaş tiz barada aýdam ok, men öz ýaşdaşlarym arada aýtgan. Biziň edip biljek, ýarap biljek ýekeje adamymyz bar. Biz barymy çüýrükmi şu herekete goşulanlar bu ýaşdan soň edip biljek zat ýok. Okap ýene edip biziň edip biljek ýekeje adamymyz bar. Biziň şu tohumlarymyza dökün bolup biler. Bir bolup biljek edip biljek zatymyz. Şonam kök görmerler bizinde. Hatda şu tohumlarymyza dökün bolmaly. Bolmasa oňa da yaramaýan bolsak hakik cehennemli adamlar bizler. Ne Doğru men aýtdyň. diýjek bilen şeýle men Müslüman olup doğulu Müslüman olup terbiyelendim de. Men bu düşünjämden neme bilmeýän. Hiç şahit boşap bilmeýän ganma yerleşipdir. Belki şüphelenme, mahmal ýöne uzaklaşmana gorkarm. Ýöne nemeler jüppel Ahmetleň yanmayan kefen satýandan garşyna dik durmana hemişe ýagdaýym da. Mysal üçin Soryalyky açyk yerler, ýanky neme Sırat köprüsü ýaly soralar bermäne mysal üçin näme üçin Kur'any düşünmek farz merdan. Neme Tamam. däl? Näme diýilýän tek şoňa? Çilim neme diýip bir zat diýerler ha. Farzdan goşarak. Farz-ı kifaye var. O. Onu mu aýdýan? Näme? Günah olmayan ýöne Wajip mi? yok. Indi Soryalyky men diýjek bolanlaryň Kur'any düşünmek farz. Hı. Mekruhun gurun edýän çilim diýen bolsa. Mekruh Kur'any düşünmek Mekruh farz. demek çirkin demek. O. Ha. Mekruh däl ýöne farz ondan beter. Eger etmesen günah bolýar şol. Kur'an düşünmesen günah bolýar. Häzir gidip o imamlaryň birine Kur'andan bir aýat oku diýsen, okusalar, düşündiňmi? Näme diýdiň şu wagt diýsen, aýtsalar gaty azdyr. Allah'ın sözde aýtdym diye aýdyp biljek zady. Hawa, näme diýdiň şu wagt gaýtalap ber diýsen, maňa bir hoja wady näme öwretýän, Kur'any öwretýän. Ben aýtdym filtre etnä bilýänsiň hojam diýdim, o bilýän. Bilýän. Ondan aýt bilermiň diýdim, on aýtdy. Näme diýdiň şu wagt diýdim da, on dur ýüzüme beret. Men türkçe näme okapdym. Hemem öwret berjek soram, onun üçin taýinlandym da. Sorya zat diýmek diýdim, mysal üçin Kur'an farz näme diýdim, sen näme üçin diýdim farz demek ýanna. Farz gaçyrýan, sünnet gaçyrýan, o farz gaçyrýan da ýanna. Näme bolansoň ýaşymyz deňrek bolansoň neme diýilen ok, kän gaharlan bilen ok soryalyk bolus soralar sorýan, indi men ýene urda sorýan. Arap Kur'any Arapçadan türkmençe ýa-da türkçe öwürseň terjime etseň manysy ýetýärmişin.
Ya Yok. Arapça neme? Giňiş bir ütköşük bir dilmişin. Ýöne hadisleri Türkmençe ya başga bir dile terjime etseň many ýitenok. Fakat Arapça ütgeýämi näme ütgeýämi şoňa düşünemok. Seret şeyle bir zat var. O zat bilenem o menem özüm ýakynan gyzyklandym. O eýle zat ýok. Yani manysy gitmeye gaýtan manysy terjime etsen has açyk bolýar. Şeyle bir zat var Kur'anyň söz nemesi yeterli däl. Buna hazır çıkmaýdyrlar. Sen näme diýen yeterli diýip yeterli däl. Sebäbi şol bir sözü dürli manyda, dürli ýerde ulanýar. Ol bolmaýar. Mysal üçin akademik bir kitapda her bir sözün öz manysy bardyr. Şu sözü şu taýda şu manyda ulandym. 10 sahypadan sözüm şol bir sözü bu manyda ulandym diýip bolanok. Akademik dilde. Akademik dil şonuň üçin açykdyr ýa-ni. Elmi damada açykdyr. Okan wagtym yazan adam şey diýjek boldumy kan diýip pikirlenmeňe gerek galmaýar. Hemmek men bilýär. Ýa-ni eger şey diýip yazmadyk bolsa şol adamyň kitabyny okumany hiç geregim ýok. Kur'an'ım şeyle, yani şeyle diýänim, köp sözleri yetersiz. Şol bir söz dürli yerlerde başka manylarda ulanýan. Ýöne sen şonu Türkmençe ýa-da Türkçe terjime etsen, öwürsen, gaýtam şonuň manysy has açyk bolýar. Terjimede şeyle bir zat var. Terjimede näme olsa da bir akademik disiplin var, şondan geçýär. İsleme geçýär. Yani tercümesinden okumak has açıktır. Has açık. Ben şonu gördüm. Sebäbi şeyle bir zat var. Bol şiýalak tercüme etsem Kur'an-ı Kerim'in ayetlerine. Okan adam için, yani şu dili Arapça olmayan adam için köp bir many beren ok. Manysy ýalak bolýar. Ýöne onu yani şonuň için aýdýandyr, meal diýendir, meal. Meal näme diýmek? Meal. Ha. Ne? Başka dile başka dile uğurlan o da şoňa meýal mysal üçin türkçe meýaly terjime diýmek bolýarmy? Tercüme däl, yani manysy diýmek. Ha. Manysy ýalak bir nämäni berýär. Yani hiç haçanam o bir dili beýleki dile bolşýalak öwürip bolanyp manysyny geçirip bolýar. Olam şeyle yani. Manysyny geçirýän. Manysyny geçiren wagtyň ýa-ni manysy diýende de şol näme diýjek bolupdyr şu taýda. Diýen şo beýleki dille gürleýän adamyň düşlük biljek demesine getirýär-de derejesine. Böyle şey bu ýa-ni okasaň bilýär muny. Abdülmenem kan dörjeledim diýen. Ondan şonuň üçin arkaýyn aýdyp bilýär. Bize neme vardı? Şu saçaň mukaddes diýeni anandyryp bilipdirler-de ýa-da pahtanyň ağaltynda anandyryp bilipdirler. Ýa-da döwletiň mukaddes diýeni anandyryp bilipdirler. Edil şonuň ýalam ýa-ni dine düşünmegi de bir hil gadagan edipdirler aýlyk ýol bilen. Dine düşünme, kabul et diye. Gelip yeten yerimize mine şu. Biz neme vardı Abdullah şu ad Arabistan'da 11-12 yaşlı gyz çağany gören wagtlar Allah maňa da nesip etdi bir doga var, bilýär musun şonu? Sen şu ad 60 ýaşyňda bol. Sen o ikisi garry edeli hazır. Arap bol, Arabistan'da ýaşaýan. Soň ýolda ýörep barýan bir gyz geçip gitdi ýanyndan 11-12 ýaşynda. Sen dua edýän. Allah maňa da nesip etdi. Bunu dua etmek erwet zat däl. Demet gyzykly tarap şu. Şu duany etmegiň hiç hil erwet tarapy ýok. Şu kakasy ýanynda bolsa da şu gyzyň. Gyz çağanyň. Ay. Bu yankı näme diýär? Kültür tapagydy bu. Bizde onuň ýalzat bolma mümkinçiligi ýok.
Yani Ha, Araplar da bolup bilýär. Biz bu zatlara düşünmeli. Şonuň üçin birazrak da içine girmeli ýa-ni. Näme diýerler? Men bundan soň şu futbol komandasyny tutýan diýen ýaly bir zat däl bu iş. İçine girmeli, öwrenmeli. hova bul neme? Anam diýip bir zat da nemme zadyň bahasy anam. Meňem baham anamym bilen deň derejede, seňem bahaň anamyň bilen deň derejede. Anam diýilýän zat bir peçadyň bahasy $1.000.000 edip bilýär da anam dar bolsa. Hmm. Ýekeje peçadyň. Ýöne Mekke Medine şunlar kimler ziyaret etdi? Din anamdan mesela adamlar ziyaret etdi. Bu kime diyanet etdi? Mekke Medine diyanet etdi. Hiç kimin peýdasyny däl. Mekke Medine'ni gorýan adamlar nerede? Gece onu Kur'an okuyan. Nerede Bilim aydımçı, nerede siyasatçı var olsa şo taýda häzir etmese. onu goramaly adamlar näme üçin sesini çıkaran o? Ondan soň gelip bize şu İslam ya din meselesini goýanlara diýmek ýerine şolara gidip diýsem ha dogry bolmazmy? Hayırdır näme edip görsüňiz siz bärde? Mukaddes ýerde bir topar haramzadalary neme edip siler paý berip Hmm. şolara sorasan ha peýda bolmazmy din üçin mysal üçin? O ýankyne näme ýegenler var ya Şammy diýilene. O, Ha. o her ýyl gidýär şo taýa. Her ýyl gidýär, özem her ýyl 2-3 tane gyz öldürüp, zorlap, soň gidýär. Yo neme indirimli unlar gitýänler o sowaň indirimli unlar var ha. Hemme günälerin paşlanýan günümi? Ho indirime giden unlar var ha sowaň. Hmm. 1000 ýyllyk günäňi, 100 ýyllyk günäňi başlaýar. Bir hepdelik günäňi Şu başlaýar. şeylerek bolmaly. Menem şonu ýaly çak edýän. Bu illeşler ýanky temadan çykandyryp ben bizim milli kemçiliklerimiz. Ho. O milli ýanky milliliň näme biz bilemiz ok. Nowruz bayramyna milli bayramymyz diýýäs. Nowruz bayramy mysal üçin täze ýyl bayramy milli bayramymyz bolmaýşy ýaly Nowruz bayrama milli bayramymyz däldir. Mysal üçin Gurban bayramy ýa-da Ramazan bayramy milli bayram däldir, dini bayramdyr. Ýöne Araplaryň hem milli bayramdyr, hem dini bayramydyr. Ýöne bizim diňe din bayramymyz bolýar. Biz şu zatlara da düşünemiz ok. Bizim milli bayramymyz näme bolup biler? Garaşsyzlygy alan günümüz bolup biler. O baýdagymyzyň kabul edilen günü bolup biler, konstitusiýamyzyň kabul edilen günü bolup biler. Ine bu zatlar milli bayramdyr. Ýene-de birki o aňyrdan gelýän nemeler bardyr. Ýöne bular şeýle. Nowruz bayramy milli bayram diýip berenler bar. Akly alar ýalylar, Abdul bilmedim ben. Düşünenim üçin belki nemerak bolýandyr. Ýa-ni Nowruz goňşy milletlerimiziň bayramy. O bize de geçipdir. O gowy elbetde sebäbi Nowruz bayramy ýa-ni şo taýdaky geografiýa bilen baglanşykly. Ýazyň gelmegi, mysal üçin Eýrana ýaz haçan gelýän bolsa bizde de şo wagt gelýär. Bellenip bilinir. Bayram hökmünde täze ýyl mysal üçin bellenilýär. Täze ýyl näde belleýän bolsa Nowruz bayramynam şey diýip bellemeli. Onu milli bayram edip bellenilmeýär. Bize näme üçin milli bayram bolup geldi? Abdul bilmedim ýa-ni Niýazowyň kürt bolmagy bilen baglanşykly bolup bilermi? Sebäbi Nowruz bayram kürtler bilen umuman farsy milletler bayramda. Şeýle de bolup biler. Bu zat. Ol bu din, ırk, renk, medeniyet, bu zatlar ol neme erwet zatlar däl ýöne bu zatlara neme adamlaryň bir giden toplumyň durmuşyny baglamak, şoňa dir etmek ýa-da aeroportdan geçip geçmejegi bir owaň imamanyň tüýküren duýuna baglamak nemeler şo taýda
o derece nimetini aşıra kaçmak diýen türkler näme aşıra kaçmak. Hawa çenden aşada zat. Duduňam bir öz ölçegi bar, burçuňam bir öz ölçegi bar, medeniýetiň ýaşaýyşyňam bir öz ölçegi bar. Ýöne bu nämäňem bir öz ölçegi bar. Bir-biriňe kemçilik aýtmaňam, Hmm. ne ýanky aýdyşym ýa-da herkim hapany bilýän merdan hapa sözi bardyr. Hawa. Pis türkçedäki. Hmm. Mysal üçin näme diýilýär pislik diýilip? Bir pikiriň barmy? Hmm. Pislik diýip Türkiýedäki ulanýan näme ýa-ni iki tarapy bar benim bilişim. Birinji ahlak tarapyndan o çöken adamlara pislik diýilýär, soňra hakyky näme de ýa şu ýa porsu isler gelip ýa durmaly zat durmaly ýerinde durmaýan bolsa oňa da pislik diýilýär. O ine şunu näme aýtdy da maňa bir dostum aýtdy, bu çöreği oturýak. Naharyň arasy, saçyňam arasy howa. Saçyňdan bir gün naharyňa düşse näme bolýar diýip soraýardy. Hapa bolýar naharym gylly. Näde sen saçyň arasy howa, naharym arasy, onu näde hapa bolýar diýärdi. Ondan soň Şu düşünlük için düşme süreci. Olmayan her bir zat hapadır diýärdi. Yerinde bolsa aslında dünýäde hapa zat ýok, yerinde bolmaýan zat. Üçin näme hormatly arkada ferdarmyş şu bir pislikde. Yerinde ýaşaýar şu ta. Öz yerinde oturanakdy. O, yerinde bolsa, öz yerinde bolsa mysal üçin gülýär adamdyr. Doğru aýdýan. Açarsın. Dost olarsyň. Belki de iň ynamdar o dost bolup biljek adamdyr. Ha? Iň ynamdar o bir dost edinip biljeň adamdyr belki de. Mysal üçin köçede bir arkadan aýrysat diýse sen kime sökýän, bilýän uzak dip tarapyny tutup uruşarsyň belki. Yerine bolan bolsa da diýän men aýtdym. Ya bir tezek haýwanyň tezek o anta. Şu mysal üçin öz yerine ekiniň zadyň düýgünde bolsa pislik dälaşat dogry däme? Ýöne Saçaňda dursa pislik. öýüň ortasynda durmagyny islemersiň, ýeter ýeri o taýdyr. O inni doğanlar, vatandaşlar esasy erki adamlar aýtdy. Ýaşdaşlarma, batyýa çuranlara bir de mermi tapalyň pis bolmaly. Yaman nerwes zat şu prezident o zaman pis bolýar ekeniň ýeri olmasa görýäňiz. Yermi tapalyň, tohumlamada dökün olalyň. Erteberun ýüzüme tüýkürmesinler. Gorkmaly zatda. Hakik gorkmaly zatda gorkalyň. Doğru. Abdul Erkek çağalamydyň Türkiýe gelip ýene-de türkmen olanlardan toluk bolmagan türklerden, orslardan haraý gözlemegden gorkalyň. Gyllamydyň gelinlerimiň siflis bolmagyny gorkalyň. Gaýsat bolsun. Näme diýjek adam ýoý, gurladygymça bara beter näme bolýar. Tezmen ýawrady ýan şu. Abdul Gatygow nemeler gozadyň belki de şu neçelli näme diýeli arkaýyn oturup o düýpli meseleleri iňip bilen belki şu at ikimizdir. Ýani başga da düýpli meseleler bar, ýani bu bizim milliligimize tanqid edýän meseleler de. Gaty wajyp şu bir millet özüniň ýa-ni milliligini tanqid etmese şu millet bolup bilenok däldir. Ýa-ni içinden gerekli gerekmejek zatlar aýyrmak üçin mysal üçin artykmaç demeler bardyr. Däp desurlar bardyr. Ýene şu artykmaç gerek däl ýalňyş hereketler nädip aýrylýar? Tanqidlaryň esasynda aýrylýar. Hazır biz ýa-ni näme görüň etsek umuman biziň
Araplar bilen din bilen bağlanışykly bolup deyip geçýär-de gynansak da mene soňky döwürler hem pikirlenende hem gurrun edende, gurrunçylykda başgalar öz problemasyny gurrun beren wagtda şu problemasynyň arkasynda da şu araplaşmaň bardygy eýýär. Gözüme görnüp durda bir rentgen ýalyk boldy pikirler. Yani şunu dile getirmeli, tankit etmeli. Ama bizim buna günahkar Araplar değil, buna günahkar bizim özümüz. O zemin tanıyan biz Ol. Näme üçin o Ýewropa Araplaşan okda sen Araplaşýan? Ya da şeyle bir zat var. Yine Araplaşma İspanya'da da bolup geçti de wagtynda. Doğru değil mi? Granada, Andalusya o taraplar bir wagtlar Arap demese hakimde. Yani şolar hazır Araplaşmaktan kän ullakan bir nemesi yoktur. O biz näme üçin eýle? aslında şu İspanya'daki Engizisyon mahkemesi var ya, kadiyeti. Neme bilimin düğüne paltoran Hristiyanlık da şu wagtlar o karanlyk çağda geçýär ha. Ya o 13-nji asyrlar mı näçinji asır o şu döwürlerde şo. O gallo zady neme dip Ýakyp beren wagtlar. zady bir topar adamın kellesini alıp o şolardan şu bilim adamlaryna fursat beren İslam dini aslında. Muhammed Peygamber var ya, neme döwrüniň iň täzelikçi adamy. O süresi var ya, süresi. Eğer atalar diýär ýalňyş eden bolsa näme diýär da o. Öte ýalňyşan bolsa näme diýär. Olar diýär atalarymyz diýip dur diýär. Muhammed Peygamber döwrüniň Atatürk'ü. Ýöne soňky gelenler Muhammed Peygamber başda Hristiýanyň palturan bilimine pursat bereden bolsa şu wagtlar näme etdi? Biz näme etdi? Şu wagtlardan hasap sormaly. Näme üçin biz ýalňyş urup durduk? Näme üçin Kur'any hadisleri Arapçadan Türkmençe urudun, terjime etdiň de Kur'an terjime etmedin. Ena taňam bolsa sormaly, doganlaryna şeňem bolsa sormaly. Näme üçin bize duda tükürüp aeroportdan geçýän diýip ağladyn? Sormaly hemmemiz. Eğer pis kulosunu bilmeýän bolsa yerimizde, olasını bilýän bolsa bizim yerimiz sorular berip biljek yerim. Hatda bu çağlarymyzda nebesini dağırsın. O namusumyzda bizim bahamyz ýa-ni aýtdym merdan bah bizim bar bahamyz ynamymyz näçerek ynanýan bolsalar bize bizim bahamyz şol. Bizim elimiz, ayağımız, güýjümizden baha berýändir, oň gaty azdyr. Mysal üçin adamyň alýan iýiçgiden alýan energiýasynyň 20%-ni beýni ýara, dogry dälmi? Dolun sen nähilirek ynamdarlygyň beýniňe barla. Bir derek bir näme diýjegim bilemokda. Biraz sagdyn pikirlenmäni öwrensek. Mysal üçin türkmen dilini var, dünýä dilemedik bolar, hemme zat edip bolar. Ýöne oň üçin ýazyp bilýän adamlar ýazmaly, ýaltanmaly. Öwrenip bilýän adamlar öwrenmeli, aýdmaly, bilýänleri ýaltanmaly, aýdmaly, kawer ýapyp ýörmänler. Bir her kim öz eliniň ilýanjyny etmeli, biram çağıran soraglaryna jogap bermeýär. Ulokan haýy çağıran soraglaryna ýaltanman jogap berim. Neme wadyr supyşdylaryny bilýän merdan. Şolaň çağalar näetdi ýumurtkadan çykýa, çıkış ýalam deňizde tarap bolýar çağalary. Şu adam neme giýje çykýarlar. Ýol, gumuň içinde ýol zady adaşanlar gündüzde hala abyşyny giýje çykyp deňizde tarap bolýarlar. Deňizde etenden hem 24 saatlar durman ýüzýärler şo supyşdylaryň çağalary. Bul neme däl genetik kaf ýat diýilmeýän merdan. Şoň öyle. Bu genetik ýat çağalar hem şeýle düşünün. Genetik ýat şo
deniz ılıyan denizi okyanı bilim öğrenme zatları çağırır şoňa tarap ılgaýarlar. Yani sonra ýalar yani. Sonra onun genetik ya sonra mı? O bu näme? O hatta sonra onu kyn soraw meren o aşylar doğrudan merdan jogap berip bolýar ha. Hem gülüp ýylgyryp ýaltan manjyk jogap berdiň çağlar bar. Näçe sorawyny kän jogaplayan adamlar syýlaýar. Näçe kän sorawy misal üçin men özüm çağakam. Men agam matta, agam kän jogap berýär sorawlaryma. Men öýe gelesim meren noktada mün näçe turasyň gelýär diýmeýse. Näme soraw bersem jogap berýär-de. Bilmeýän bolsa ýör öwrenýär şun menem bilem okdyp bara bile gidip öwrenýärdik ama öwrenmä näme öwretdi. Bilmeýän da näde öwrenmeligini öwretdi. Tööleme, ine şonuň eseri bolmaly senem. Doğrudan hem şu zat näme kara ýör bileler menem bilem okdyp ya da bilim ya ýalancykdan etdiýär bilem o. Yok, yalancıktan değildir o. Bizde yani köp sorama, ağlama, gülme, gıygırma, sesini çıkarma, değinme, döversin, akıllı ol diýilen bir nemäniň kontekstin içinde yetiştirýärler çağan soň orta raýat çykýar. Güdüň türşe tufuşlygyň çağajyklary deňe tarap ılgap barýaka ýoluň ketseň ýerine ursaň. Bizem şu çağalyň sorawlaryna jogap bermek bolýar şu zat bolýar dogry däme? Şeýle. Çağalyň hökmüne görýän bolsaň çağan diýip tüýýän bolsaň edesiňiz gelmez bolar ýa-da men şeýle pikir etdiň bilem ok. Başgaça pikir etdiňlerim bar bolsa. Biram şu zatda şu wagt men aýtdym zatlar men dogrulam, meňden ýanda atlam. Belki siziň dogrulygyňyz bardyr. Belki ütköş, dogry argümanlar bardyr, dogry däm kemine mysal üçin. Mena begenerdim şu wagt men argümanlarymy çüýredip, has mantykly bir argüman orta atan adam bolsa, ýalňyş bilen ýaşamakdan gowda. Doğru. Açık bolmaly. Ýanky näme? Diniňem 400 ýylyna çelli gowy gidip barýar. Soň 400 ýylyndan soňky 1000 ýyly bardyr. Ine şol ýapyk guty problema şol. Näme üçin şo taýlarda boldy? Näme boldy? Diýilen sorawlar soramaly. Kän zatlar aňyrsynda. Ýöne şuna aýdyp geçen ýaky 21-nji asyrda o dünýäniň demesinde aýdaýyn ýaky din populär bir zat boljak däldir. Ve çöregim getirjek däldir ullakan. Bundan soň öňküler ýaly çörek bermeýär. Şarlatanla da hakykatdan inanan bolsaňam tapawdy ýok. Bu ýagdaý beýlerek ýöne şahsy bir mesele bolup galýar-da. Şahsy bolmalandyr, şonda düşünüp bilýär-de. Sen o biriniň aýdan zaty bilen bilmedim pelança şeyh diýenmiş diýip o dindar boljak bolsa. Aynen 1000 ýyldan bäri nähili bolýan bolsa şol. 50'nin üstündäki musulman ýurtlarynyň hemmesini öndürýän önümne birleştirsen bir Ýaponiýadan soramaly. Ben bu adamlarım cennete gidecek bolup ýörler. Japonlar hem cehennemi verecek bolup ýörler. Biz görüp ellep bilen zatlarymyzy düşünemeyiz. Oň tek görüp ellep bilmeýän zatlarymyz bar edi. Näme edip bilýär? Men şoňa düşünýärem. Şu kompýuter bolsa ýa bir maşina bolsa, bir ýerje döwülse, başym çykmaýan bolsa düşünemok. Näme? Mysal üçin bir tane kauçuk, plastik näme, örzen näme ýasalýar mysal üçin. Düşünürýär maňa EO3 diýe, SO4 diýe bir zatlar diýe. Giňişden ýöne men düşünemok. Görüp ellep duran zatmy. Adamlar görüp ellep bilmeýän zatny näme üçin düşünmäne finansiýa haýyr. Kelläň pikirimin sen ben biler ýöne düşünen ýalyk özüne alyp barýarlar.
O ho ho tinanşyk bolar dogry aýtdyň ýöne. Düşünen ýalar edip özüne alyp barýarlarda. Şu zada o şeýle diýip bilinýär, ýöne o soň üýtgäpler mysal üçin bilimiň dil şeýlere. Hiç açanam o tutturup şu dogry diýen ok. Ýani elimizdäki maglumatlar şunun şunu ýaldygyny görkezýär. Diýe soň maglumat köpeldikçe de o üýtgäp bilýär. Bilimiň gowy tarapy şol. Ho. Abdul biz Cemläli ikinci saatimiz dolduracak bolýar sen ildeşlerimiz hem ýadat bal ýeneden bir gezek şuna benzeş temalar gozlagy sebäp bizim milli kemçiliklerimiz gatykän. Ho şu wagt aýdylman ýar malanlatlar gatykän berden. Ona ýuwaş gozlagy spesifik edip üstüne duraly temalarym. Onda bolýar, sag bol. O gatykän gowy soraglary galdyrdyň. O jogaplaryny berdiň. Pikir alşyryş etdik. Ne bir sora wer öçürdüm nemetsek bolarym kawaşdyr. Bolar. Jogap biletmi bilýärdi. Gowy adam berýärdi adam meselesi bar amerda. Ne mysal üçin bir ýollaş bilen ýolla gidip barýarkan öňüň garap geçse. Onu bu adamın şular ya 4 şekilde cevap neme ötdi ýataňa. Bir zatlar aýtdy ya 4 şekilde. Haýsy gowy adamyň aýtjak nemesi sözleri şular. Men aýdaýyn birinjisi neme diýär? Sizin çıkaran nokta, hiç tat diýen ok. Bulan bir cevap. Mysal üçin. Bir söz. Ondan ikinci görünüşü aýtdy ya garap geçdi diýär ýolmudy. İşmi onu olmaz her onu. Bir derek neme etmeli ýa-da. Bir derek wagt itirmeli ýa. Sen wagtyň halas etdiýär şeýdi. Öz. Ondan giram aýtdy ya. Bu zatlar diýär boş gurrunlar diýär, neme etme diýär. Bunu etirme diýär. Bulam üçüncü jogap dogry, üçüncü söz. Goňlukdan 4 görmüş. Bir aýtdy ya. Görköz ýa-da ana diýär garap geç gitdi gördüňmi diýär. O gördüm diýär. Näme alamaty diýär. Bulum näme alamaty diýär. Şu garap şeň diýär bir ýerlik bar ýanyň alamaty diýär. Ve soňkysy mene soňkysyny deme derdim. Ýani bir näme diýilýär bir ortada bir canlynyň edýän hereketlerini görkezýärdi. Ne gowy adam berýär adam meselesi. Gowy adam sizin fikirleriňizde gowy adam şu jogaplaryň haýsyny bererdi. Bu nemeden neme üýtgäpler bir aýdar. O şu garap şikli meselelerden ýan bolsa o dogrusyny etdi diýer mysal üçin geçmäli bärden başga ýerden aýlanyp geçeli diýer. İşimiz oňla bolmaz diýip aýdyp biler. Onuň üçin o gowudyr. O adamdyr belki de. Gowy ýoldaşdyr. Sesini çıkarmayan olsa näme üçin sesini çıkarmadyk ýa-nan ok näme hilkä ýene näme beýle bir topar sonra döreýär-de ýanyndaky kellesinde. O hasam beter näme etmek mümkin. Garşdyrmak mümkin. Ýöne de adamdan diýip üýtgäpler o. Şu ne gowy adam berýär adam meselesi. Kelläňizde gowy adam berýär adam kontrol edersiňiz hem. Kellede zatlaryň ýöne köp böyle. Merdan aýdan merdanyň dogrudy. Men aýtjam men dogrym, sen aýtjaň sen dogrym watandaş. O dogry mutlak zat däl merdan bilýän dogry. Hem dogry wagtyna, ýerine, şertine ora ütgän. Mutlak däl. Ýa-ni fizika nemesindäki dogrular o başgatyr. Mysal üçin fizika iň durgun işleyen tebii hadise diýip bilinýärdi. Ýöne şonuň içinde gatykän kemçilikler bar fizikanyň içinde. Kuantum çıktı şu an. O kuantum çıktı fizikanyň o başyna aşağı etdi ýani. Adamlar näme etjegini bilen o. Bizim dogry bilýänlerimiz o aslında dogry bolman biler diýil ýa-da şu an. O watandaşlar siziň hem dogrulygyňyza garaşýar. Ýene illeşler Abdulyň iň soňky soragy düşündürje, pikirlendirje
Kirlenip o hökman suratda yazın kommentariýalaryňyzy aşağıda. Ýene görüşýänçek Abdul. Ullakan sag bolsun aýdýan. Awalın sağ mancı yazın Ýa. gayrat edelim.